Gonýan ýeri barmy? Gonýan ýeri Beýik Serdarym edil şo Hazaryň ýakasynda gonýar. Nirede? Edil şo Türkmenbaşyň töwereklerinde Beýik Serdarym. Ýok, ony edip bolmaz, göçüribem bolmaz, biz näme edibem bilmeris diýip, 101 hana tapýar. A sen onda näme ministr bolup otyrsyň maňa? Senem kanunyň öňünde jogap berersiň, goýberen kemçilikleriň üçin. Özüň bir işdanyň bir dördi aý eýýäm näçe bärde bize zyýan etdiň eýýäm. Hemmesini ýerinde goýarsyň. Bar, boş. Men saňa başga sorag berýän. Näme üçin saňa aýtmandyrlar? Men oňa tabşyryk berdim-ä. Ýedi hamysy bir haramzadalaryň, ýa-da işden aýyr. Men näçe sapar aýdýan, hökümet sagat ýaly işlemese onda onda hökümet bolmaz diýip. Hany düzgün tertip? Häzir çykdygy ýedi hamysy bir ýola aýyr ýok. Haramzadalar diýýän. Men işgärleri taýýarlamak meselesi barada hem size eýýäm aýtdym. Oba hojalyk uniwersiteti bilen instituty pudak üçin hem ýylyň-ýylyna hünärmenleri taýýarlaýar. Emma şol hünärmenler ýokary okuw mekdebini tamamlandan soň, esasan, beýleki pudaklarda işleýärler. Bi meselä hiç kim hem seretmeýär. Biz bu ugurda abraýly hem halkara guramalar, ilkinji nobatda bolsa, Birleşen Milletler Guramasynyň ýöriteleşdirilen edaralary bilen netijeli hem gatnaşyklary işjeň ösdürýäris.